Ýene bir munkeraty keçe Jelse Muruthanede bar. Bir beter hatar najur zat. Bir-birine beterräk. O da näme? Naud billah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ruhy hazır bolýar diýip aýtýarlar. Dost oglan bar, Mowlewi Rudini diýýär. Beluç türkmençe biz ýaly kepleýär. Kelala jelese tutla diýýär. Bizde de gijenek bardyk diýýär. Şundan diýýär, aňyrdan gürrüň berip duran ahun diýýär, kumu ila seýidikum, kumu ila seýidikum. Ine başlygyňyz geldi, pygamber geldi, turuň ha, turuň, turuň ha, turuň diýýär. Külli jelese diýýär, şo durşuna pygamber ruhy hazyr boldy diýip diýýär, nauz bile turdular. O şeýle bir zat. Nirede bar musulman dogan? Allama Leknewi rahmetullahi aleyh Mecmu'ur Resail diýýär. Şu kitaplar. Ine men öňde dur. Mecmu'ur Resail 5-nji jildinde 34-nji safhasynda näme diýýär? Batylun minel abatil. Batyldan bol batyl şu diýýär. Ine men batyl zat bar. Pygamberin ruhy tur gelýär diýip turmaklyk batyldan bol batyl şu diýip dur Hudaý saklasyn. Lem yetlu zalike bi delil. Delil ýok muňa. Ehli sünnetiň akydasy Pygamber aleyhisselam mübarek gabrynda diri. Ruhy bäri çykyp gaýtsa, nauz billah şoň öldi diýen gürrüň tapyldy ýaşlarda. Bu şu ehli sünnet we jemaatyň küllen akydasyna bir ters bir zat. Bular näme diýýärler? Ýok, Hudaýyň gudraty bar ahym. Hudaýyň gudratyna hiç kim şeki ýok. Emma Hudaýyň bir gudraty bar, Hudaýyň bir sünneti bar. Sünneti ilahi bilen Kurana sünnete görä bar ahym. Näme etmek gerek? Näme etmeklik gerek? Biziň höküm bermekligimiz gerek. Kümmetde dostlarynyň özi aýtdy maňa. O wagt kümmetde-de bu wagt omçalda turýar. Toýumda diýýär, Şu ýaňky mowluthanyny getiripdir. Soram bulardan elhamdülillah düşünişdi ki, bulardan küle soram ýazdy ol. Toýumda diýen mowluthany getirdim diýen. Ahun şeýle bir gyzygyp gürrüň berdi, ine geldi, ha geldi, geldi, ha geldi. Kim geldi? Pygamber ruhy geldi. Eý falanjan, ine kim pygamber sen ruhy ine sen toýuň gelip du. Ine sen toýuň gözläp du, hoş bolupdy. Şeýle bir aýtdy diýe, men aglatdy diýe, sagma, men agladym diýe. Ýa pygamber Hudaý salam, men toýumy görüp dur o diýipdi. Şejere horafat, musulman dogan, gaty bir gaty bir ýalňyş. Şo Abaýyl näme diýerdi bilýäňmi? Abaýyl, ýok, biz muny aýdamok, muny kabul etmeýäs. Aý birine bolupdyrmy näme, bir zatmy näme diýip aýdardylar. Emma indi serahatan edip durlar. Kim aýtýanyny bilýäňmi? Äfäşikär hormatly Abdurrahman ahun Tegin ahun Hazretanaň öz telegramynda, öz instagramlarynda äfäşikär pygamber ruhy gelýär diýip başýar, galýarlar. Atly adamyň gürrüňde. O şu suratynda şol ahun ahun şu filmi goýup ber. O-da Şu film diýenimde bar ahim, ahun ulamalar tamam üýşüpdirler. O birinin elinde mikrofon, inälekim şo gelmeli wagty boldy, nap boldy, nauzubilla ol wagtda rezerw edip goýan ýalak. Gelmeli wagty ha şu wagt boldy. Pygamber biziň indi jelsämiz doga etjek diýipdi. Ony Hudaý saklan biziň ugry ýok. Pakistanda, Pakistanda şun ýalak meňzeş adamlar bar-da, olar bir diýerler. O şolaň biri bar, şu pygamber ruhy hazır nazyr diýip aýtýarlar ha. Om nauzubilla olar şygadyr pişep edipdirler şunda. Ki külem bir namazlyk boş goýarlar diýýär gapdalda. Namazlyk näme diýip? Pygamber gelip sen namaz okaýar diýip. Om bir dik düşdürýän biri dogry ymamyň yzynda çöň çykar akanam ymamyň ýegenine goýupdyr diýýär. Näme? Çekilýär diýipdir diýýär. O näme diýip? Pygamber waka sen ymam bolmaly diýipdir. Näme ymam bolýan diýipdir. Bulaň da alyp barşy ýuwaşja şoňa barjak. Pygamber geljek. Goý ahun agşy şu ýan sogaranyny goýup ber. Ine, Kaýumdan ogly Ebbeýiň adamy zindegizinde Resuly Ekrem sallallahu aleýhi wesellemiň guwahanyna şu ýere gelip, bize haýyr-dua etsin diýip, şu niýet bilen ulamalar çagyryp, Mewlidi Şerif sallallahu aleýhi wesellem okdurýar. Allah tebarek we taala oňa kabul etsin. Indi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ogly Halydyň gelmeli wagty boldy. Hemmämiz ýerimizden galyp, zenan oglanlar Pygamber sallallahu aleýhi we selleme hoş geldiň aýdaýyn. Ine kem boldy musulman dogan. Şu edilip duran işe Fetawai Bezaziye Altynjy jilt, 325-nji sefhe. Kän kitaplar bar, gerek bolsa men ibereýin Fezail Mejazydan. Kän kitaplar bar. Pygamber Hudaý sen ruhuny hazyr nazyr bilmek baba men şony aýtmak kyn. Nauzubilla baba şony kofr diýipdirler. Pygamber ruhu hazyr nazyr bolýar diýip, hatda sen şu jelese nikaňda jelese nikada şaýat gerek. Kim şaýat? Huda we Resul şaýat gerek sende. Hudaýyň şaýatlygyna gürrüň ýok. Pygambere şaýat sunsa, nauzubilla kofr diýipdir. Çünki bu Allah Taalanyň sypaty. Hazyr-nazyr bolmaklyk, her ýerde bolmaklyk Allah Taalanyň bir has sypaty. Gelip bir mahluga bara kaýyl bolmaklyk. Delil näme? Delil Kuran sünnetden ýok ki. Delil. Hudaýyň elinden gelýär. Hudaýyň gudratyndan gelýär. Şundan ne delil bolup durmy? Han Kuran, han sünnet, han ijma, han kyýas. Aslynda siz Kuran sünnetden delil getirmek diýen, meger siz mujtehid musulman dogan, ki şerigat Hanefi mezhepde şu küfür bolup duran zada siz bu gün hemmejeňiz el-ele berip, aýaga galyp, inäleken gelmeli wagty boldy. O şu suratynda bar ahim sen pygamber gelip doga etýär diýmekdiň musulman dogan. Munyňyz gaty bir ýalňyş.